Agyr ýagdaýa düşüp ildeşlerinden ýardym soraýan türkmenistanlylar häkimetler tarapyndan basışa tede bar bolýar. Mary welaýatynyň polisiýasy sosial ulgamlarynda kömek soraýan raýatlary iýdarlýar. Şeýle bildirişler Imo, TikTok sosial ulgamlarynda paýlaşylýar. Mardaky çeşmeleriň gurrun bermegine görä sosial ulgamlarda halkdan kömek sorap öz agyr durmuşyny gurrun berýän we däri dermana mätäçlik çeken adamlaryň maglumatlary we videolary paýlaşylsa, welaýatyň polisiýa we Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri paýlaşýan adamlary gözläp soragy çagyrýarlar. Milli Howpsuzlyk Edarasynyň we polisiýanyň işgärleri ýagdaýy agyr adamlary soragy çagyryp videony aýyrmagy talap edýärler. Biziň ba ýurdumyzda halkyň agyr we kyn günü ýaşaýanyny görkezip arkadagymyzy we arkasy dagly serdary awraýdan düşürýärsiňiz diýip adamlar bilen gurrun döşük geçirýärler, adamlara haýwa tatyp gorkutup goýberýärler. Dip marly çeşmeleriň biri gurrun berdi. Kanun goraýjy daralaryň işgärleri uly mätäçligi derarly kömek soramaga mejbur bolan adamlary iýdarlap, soragy çeken wagtynda ýagdaýdan habarly çeşmeleriň türlerine görä maşgalalary köpçüligi ýüzlenip ýardym soramaga çykgynsyzlyk iterýär. Azyk we derman üçin kömek soran adamlar maýyplara döwletiň berýän pensiýa we kömek pulunyň hiç dada yetmeýändigini aýdýarlar. Indi bolsa kömegi derek naçar adamlary döwletiň berýän uzypsyz kömek pulundan hem mahrum etjek diýip gorkudýarlar. Dip çeşmeýär. Mary welaýatynda ýylat köpçüligi agyr durmuş şertlerinde ýaşaýar. Hatda her gün imitlenmäge mümkinçiligi bolmadyk maşgalalaryň sany köpelýär. Häzir adamlaryň durmuş ýagdaýlary gaty agyr, bir gün dok ýatsalar 3 gün aç ýatmaly bolýarlar. Kimdir biri toý sadaka etse, şol ýerden ululary we keçi çağılar öýlerini nahardaşap güni görýän hojalyklar bar. Munyň ýaly garyp günü ýaşaýan adamlaryň sanynyň öňküsinden 3-4 esse artanyny görse bolýar. Dip marly çeşmeleriň ýene biri gurrun berdi. Marynyň has gurply ýaşaýjylary her gedek sadaka berilende azyk sorap gadynyň daşyna üşýän adamlaryň barha köpelýänligini gurrun berýärler. Sadakalarda entek mihmanlara nahar dolu çekilip dinmanka gadynyň daşyna üsüp, "Ýzymda gelinim, gyýdym, oglum, sırqaw garrym, sırqaw çağam bar, gelip bilmedi, öýde nahar ýok" diýip palaw, dograma, hatda çorwanam, gap, jam tapmasalar plastik paketleri uzadyp nahar alyp gidýän adamlar gaty köpeldi. Hatda gaýtalap ikinji gezek gelip nahar alýanlar hem bar. Adamlar aç. Dip marly ýaşaýjy gurrun berdi. Kömege mätäçlik çeken maşgalalaryň agyr ýagdaýa düşmeginiň dürli sebäpleri bar. Tanşymyň ýany ýoldaşy töhmet bilen türme tutulgyna basyldy. Ençime ýyl geçen soň boşap öýüne dolany we ol gelene syrkaw we agyr keserli geldi. Türme adamlary dogry ýola salman, gaýta agyr syrkaw we işe yaramajak hala salyp türmeden goýberýär. Dip çeşmeleriň ýene biri aýtdy. Azatlyk radiosu anonimlik şertinde gurrundeş bolan töhmetdeşleriniň atlaryny olaryň howpsuzlyk aladalary sebäpli agdamakdan saklanýar. Bu aralykda döwletden pensiýa alýan marly ýaşaýjylar hem maddi ýagdaýynyň gün-günden agyrlaşýanlygyny aýdarlar. Meniň ýoldaşym syrkaw halda çağalarymyzy eklemek üçin agyr işlerde kerpiç zawodynda işledi. Men hem agyr işlerde her günüme 55 manatdan işledim. Soňra goňşularymyň tamdyrynda çöregimi bişirdim. Goýun ýüngünden keçi dokumak, mal bakmak, kerpiç zawodlarynda işlemek, paxta ýygmak, otak etmek, ýüpek gurçuk pile tutmak, yorgan düşek tekmek ýaly agyr işlerde zähmet çekip gününi görmäge finansiýan dinanlary döwlet tarapyndan goldaw hani prezidentiň hem öz ejeti bar. Näme üçin ol biziň agyr halymyzy görmejek bolýar diýip pensiýer dinan aýdar. Türkmenistanda garalar we maýyplar üçin pensiýa kiçi çağaly maşgalalar üçin kömek pullary uzypsyz bolmagynda galýar we hatda Merkezi Aziýanyň beýleki döwletleri bilen deňeşdirilende de iň pes hasaplanýar. Mätäçlik çeken maryllaryň arasynda köp çağaly maşgalalar hem bar. Biz sugunem we eýýän bir aýçymysy çörek pulumuz bolman ekin meýdanlaryna aýlanyp temzek we şeker sugundurynyň ýapragyny ýygnap nahar edip ýýäris. Haçanda biri sadaka berse, sonda diýsimize etdegýär. Haçanda çağalarym 2 tane almany kiselerini salyp öýe äkelse, entek süýt emýän 7 aýlyk çağamyza vitamin bolsun diýip kiçi demir çemçe bilen qırıp berýäris. Dip köp çağaly maşgalanyň başy gurrun berdi. Türkmenistanda berk petiklenýän sosial ulgamlarynda ýardym soraýanlaryň bildirişleri paýlanýarka, kömege mätäç naçarlaryň başgalardan haray gözlemegi diňe bir sosial ulgamlary bilen çäklenmeýär. Çağalary, eli bäbekli eneleri we garrylary köçelerde hemde gapy-gapy aýlanyp azyk, pul we köne geyim soraýan adamlaryň arasynda hem gitdigi çöküp görse bolýar. Polisiýanyň sosial media ulgamlarynda kömek soraýanlary iýdarlamagy
ýagdaýy wagtal güýçlenýär. Emma halkyň gitdigi çagyrlaşýan ýagdaýyny görmezlige salýan häkimetler bu mesele barada resmi çykyş etmekden we tesbir bermekden ýüze berýär. Käte türkmen mediasynda birnäçe ýyl mundan öňdöredilen öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň adyny göterýän Haýyr Sahawat fondundan kömege mätäç raýatlara kömek berilenligi barada habar berilýär. Emma bu fonduň daşary ýurtlara şolsanda Owganistana uly gowrumly gumanitar kömegini uğradýanlygy yglan edilýärkä, öz raýatlaryna bölünip berilen kömek ýoýulýar. Howandarlygy mätäç çağalara üpçünçüligi pet hojalyklara niýetlenen et tüwe alma ýaly azyk önümleriň maşgalalara goşurlanda gagyzy görkezilen mukdardan esli az berilýän pursatlary seýrek bolmaýar. Hava maglumatlaryna görä Balkanabatda 14-15 oktyabr günlerinde hawa gündüzlerine Selsiýa boýunça 13-14 gradus, gejelerini 6-7 gradus çigrek boldy. Hawa maglumatlary bu şäherde hawanyň temperaturasyny 18 oktyabrda gündüz 30 gradus görkezýär. Ýöne Adatyk radiosynyň tebitdäki habarçysy hawanyň gejelerini çigreklep başlamagynyň ýa-da şäheriň ýyladyş ulgamlary bilen bagly problemler barada habar berýär. Hawa maglumatlary bu şäherde hawanyň temperaturasynyň öňümizdäki hepde hasy çigreklejekdigini, gejelerini sowajak görkezýär. Şäheriň ýyladys ulgamlary eýýäm oktyabr aýynda isläp başlamaly. Muňa garamazdan bular henüz isläp başlamady. Diýip bir ýerli ýaşaýjy Adatyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşykda aýtdy. Hawa ýurdun käbir sebitlerine soňky hepdelerde henüzem 30 gradusdan aşýar. Ýöne güýz pastynyň ortalaryna maýly hawa çigreklep sarkynlaşyp başlaýar. Hususan gejelerini salkyn hawanyň aralaşmagy bilen Balkanabat şäherine Adatyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan ýerli ýaşaýjylaryň birnäçesi bu ýagdaýa öz başlyk çykargy gözlemeli bolýanlyklaryny aýdýarlar. Käbir adamlar hawa sowuk bolanda gejelerine nahar bisirilýän pislerini ýakyp ýatýandyklaryny aýdýarlar. Bu ören hoplu bolsa da hawa sowuk bolanda köp gatly jaýlarda ýylanmak üçin başga mümkinçilik bolmaýar. Diýip bir Balkanabatda ýaşaýjy. Adatyk radiosynyň habarçysy şäheriň täsirli kwartallaryna şol sany 208, 209, 210, 211 we 225-nji kwartallaryna ýerleşen ýaşaýyş jaýlaryna we durmuş deskalaryna ýyladyş möhümine girişilmänligini habar berýär. Ýerli ýaşaýjylar elektrik energiýasynyň töleýlerini özleri üçin kymmat bolanyny şeýlede tok peşleriň bahalarynyň hem köp sanly hojalyklar üçin el ýetersizligini aýdyp ýyladyş möhümine şäheriň merkezleşdirilen bu gadanlarynyň hyzmatlaryna garaşly galýanlyklaryny aýdýarlar. Şeýlede Adatyk radiosynyň habarçysy hawanyň gejelerini sowamagy bilen şuwunlar şäheriň käbir mektebeçene çağılar baglaryna sowuklama alamatları bilen ýa-da dümew alamatları bilen terbiýeçilik edarasyna barýan çağılaryň sanynyň köpelýändigini aýdýar. Hawa ýerden beton mekteplerde ýa-da çağılar baglarynda sowuk bolýar, çağılar ýerden klasslarda kurtka bilen oturmaly bolýarlar. Diýip ýerli ýaşaýjylar aýdýar. Günortan çağılary üstünde kurtkalary bilen ýatyrýarys. Diýip Adatyk radiosynyň habarçysy çağılar baglarynyň işgärlerini sitirleýär. Adatyk radiosy bu maglumatlar boýunça Balkanabat şäher häkimliginden tesbir alyp bilmeýär. Döwlet medeniýetyne görä ýyladyş möhümine taýýarlyk geçirilen bagly resmi hasabatlar sentýabr aýynyň ahyryna geçirilen hökümet mejlisine hem ara alyp maslahatlaşyldy. Prezident Serdar Berdimuhammedow 30 sentýabrda vilayatlaryň häkimleri bilen sany ulgam arkaly geçiren iş maslahatyna bu ugurda sebitlerden alınıp barýan işler boýunça hasabatlary diňledi. Ähli vilayatlaryň häkimleri öz çykyşlaryna vilayatlardaky idara karhanaların, ýaşaýyş jaýlarynyň, bilim edaralarynyň, beýleki medeni durmuş maksady deskalaryň ýyladyş ulgamlaryny gyş möhümine taýýarlamak boýunça ýerine ýetirilen işler barada hasabat bilen çykyş etdiler. Resmi habarlardan ma'lum bolşuňa prezident maslahaty oba hojalygy we beýleki meseleler bilen bagly berilen hasabatlar boýunça degişli tawsyrlyklary berdi. Ýöne ýyladyş möhümini agdamady. Ýanygy energetika serişdelerini Baý Türkmenistanyň şäher we oba ýerlerini her ýylyň gyş pasyna, ýaşaýyş jaýlaryna we durmuş maksady deskalarda, mekteplerde we çağılar baglaryna ýyladyş bilen bagly problemler ýergiderli gaýtalanýar. Hususan henüzem Sovet ýyllaryndan galan deskalardan peýdalanylýan sebäplerde bu problemler kronik häsiýete ýa bolýar. Türkmenistanyň raýatlary hojalyk hyzmatlarynyň öpçünçligine şol sany elektrik energiýasynyň hem de tebii gazyň öpçünçligine emele gelýän problemlerden ýergiderli şikaýet edýärler. Amerikanyň prezidenti Joe Biden 18 oktyabrda Berlinde Germaniýanyň, Fransiýanyň we Britaniýanyň liderleri bilen duşuşýar. Mundan bir gün öň prezident Vladimir Zelenski Russiýanyň Ukrainada 31 ay bäri alyp barýan ursuny soň berjekdigini aýdan şäherlerini Ýewropa Birleşiginiň liderlerine we NATO'nun ýokary derejeli resmiýetlerine hudurlady.
Biden'ın tapary Russiýanyň Ukrainanyň şäherlerine we infrastrukturasyna garşy urýan gündelik darabalarynyň gerimini artdyrýan döwrüne gabat geldi. Ukraina resmiýetleri 18 oktýabrda Russiýanyň Ukraina garşy iň gerimli dron hüjümleriniň birini amala aşyrandygyny aýtdylar. Biden Germaniýa 17 oktýabrda gişlik geldi. Ýöne onuň asyl 4 günlük tapary geçen hepde planlaşdyrylypdy. Ol sonda Ukrainanyň 50-den gowrak ýaranynyň girýän Ramstein toparynyň maslahatyna hem gatnaşmalydy. Onuň dowamynda öňünde agyr gys bilen ýüzbe-ýüz bolup duran Ukraina üçin gosmaça harby himayaty maslahat etmek we utkystyrmak gözüňinde tuturypdy. Emma Biden'ın tapary Birleşen Ştatlara Milton tupanynyň aralaşmagy sebäpli goýbolsun edildi. Biden'ın tapary Germaniýanyň prezidenti Frank-Walter Steinmeier bilen dostlukdan başlanar. Mundan soň Biden tamamlanyp gelýän prezidentlik möhletiniň soňky aýynda geçirýän bir günlük taparynyň dowamynda German kansleri Olaf Scholz, Fransuz prezidenti Emmanuel Macron we Britaniýanyň premier ministri Keir Starmer bilen duşuşar. 17 oktýabrda Zelenski ýaranlary, ýagny Ýewropa Birleşigine we NATO özüniň ýeňis plany atlandyrylýan şäherlerini hudurlady. Ol Ukraina bilelikdäki harby ýaranlygy çakylyň berilmegi ugrunda tagalla edýär. Zelenski munyň netijesinde Moskwanyň ursy dowam etdirmek isleginiň peseljekdigini we gowy niýetde gepleşiklere başlamagy mezbur boljakdygyny aýdýar. Ýöne NATO Ukrainanyň soňu bilen agza boljakdygyny nykdasa da munyň bilen bagly takyk seneleri bermeýär. Mundan öň Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin Ukraina çözümiň sebäpleriniň biri hökmünde Kiýewiň bu harby ýaranlygy goşulmak meýillerini agzapdy. NATO'nyň başlygy Mark Rutte ýaranlygyň Ukrainanyň onuň düzümine goşulmagy ugrunda tagalla edýändigini ynandyrsa da, Zelenskiň munyň üçin çakylygy häzir uğratmak baradaky çağrışyny goldamakdan bärden gaýtdy. Ukraina NATO'nyň agzasy bolar. Muňa hiç gili şüphe ýok. Bu amal bolýança biz Ukrainanyň öňe ilerlemegi üçin zerur bolan ähli zatlaryň onda boljakdygyny kepillendireriz diýip Rutte aýtdy we NATO'nyň Ukrainany ýaraglar bilen üpçün etmegini dowam etdirýändigini sözüne goşdy. Mundan Amerikanyň NATO'daky ilçisi Julian Smith jurnalistlere Ukrainanyň NATO'nyň agzasy bolmak ugrundaky ýolundan ýyzy çekilmek ýokdugyny aýtdy we biz häzir ýaranlygyň gyýtgy möhletiniň içinde çakylyň berilmegini maslahat ederýaly pursatda däl diýip sözüne goşdy. Ukrainanyň saxty düzüm we ýarak taýdan eksilýän güýçleri ýurdun gündogor sebitlerinde Russiýanyň goşuny tarapyndan haýal bolsa da öňe ilerlemegi bilen ýüzbe-ýüz bolup dur. Bu ýagdaýlar sebäpli Kiýew günwatar ýaranlaryna ýüz tutmaga mejbur bolýar. Mundan başga da Birleşen Ştatlarda golaýlap gelýän prezidentlik taýlawlarynyň arasynda kandidatlaryň, ýagny vitse-prezident Kamala Harrisyň we ozalky prezident Donald Trump'yň Ukrainadaky urşa nähili çemeleşjekdikleri hem aladalary artdyrýar. Trump taýlaw kampaniýasynyň dowamynda Zelenskiyi ensemegedek tanqidlady. 17 oktýabrda ol Ukraina liderini hamala konflikti başlamaga ýardam bermekde aýplady. Ýogta urus Russiýanyň itaatsyz çözmegininden soň başlanypdy. Bu aralykda 18 oktýabrda ýerden Russiýa Ukraina garşy özüniň iň gerimli dron hüjümleriniň birini amala aşyrdy diýip Kiýewiň harby administrasiýasynyň başlygy Serhiy Popko habar berdi. Ol dronlaryň paýtagty hem nysany alandygyny belledi. Popko Kiýewe garşy 4,5 saat dowam eden hüjümde bolan ýitkiler we ziýan barada badawat maglumatyň ýokdugyny hem sözüne goşdy. Ukrainanyň harby howa güýçleri ýurdun howa hüjümünden gorunys ulgamlarynyň Russiýanyň atan 135 dronunyň 80 tanasyny urup düşürendigini habar berdiler.